Salam doğancıklım, goğum aydaylaňyz. Janyňyz sagym işläp bersiňiz sagamanja. Türkiýede ýaşaýan we Türkiýede işleýän doğancıklym üçin bomba bir habar bilen geldim arkadaşlar. Nesip bolsa aýyň 9-nyna Gemide partimiz geçiriljekdir. Hem parti boljakdyr, hem de konsert boljakdyr. Konsertde kim konsert berýär diýseňiz, konsertimizde Almurat we Emin Rasynyň konserti boljakdyr. Iýmek, içmek hemme için arkadaşlar. Hem konsert boljak, hem de parti boljak, hem de deňizde. Gämiň içinde boljakdyr doğanjyklarym. Hemmäňe de garaşýas bahalar diýip sorajaksyňyz. Bahalar 1700 türk puluna. Ýene bir zat sagat 9-nyň ýaryna gämi ýürýändir. Eminiňini jemlenjekdiňiz, eminiňini düşükdiňiz. Gämimiz eminiňini durýanlar doğanjyklarym. Nesip bolsa hemmämiz de partida görüşmek nesip etsin. Dogry gelýär Türkiýe, işleýär, azap edýär, pul gazanýar. Allah jan hemmäňiň janyny sag bolsun. Ýöne käwatçylar ýaraklatlar üçin hem özümiz üçin wagt aýyrmak gerek doğanjyklarym. Kellämiz rahatlasyn. Ýene bir zat diňe türkmenler däl, türkmenler esas türkmenler üçin ýöne mesel bolup biler, özbek dostuňyz bolup biler, türk dostuňyz bolup biler, olaram alyp gelip bilersiňiz doğanjyklarym. Biziň konsertimizde hem konsert boljakdyr, hem de bu partidir doğanjyklarym. Gämi tury ýani. Gämide arasda howada deňiziň içinde nesip bolsa partimiz boljakdyr. Hemmäňe de garaşýas, iýmiň daşyndan tansçylarymyzdan madyr, türk tansçylarymyzdan madyr. Odan gıydılamdan tanslara madır nesip bolsa. İmek içmeye men aýtışmaýar, hemme içinde udaldy oturman arkadaşlar. Parti, konsert, tanslar hemme imek içmek hemme içinde 1700 manattan. Yine de bilmedik zatlaňyz bolsa şu ýerde aşakda nomerini belläp geçekdir. Şo nomera jaň edip ýene bilmedik zatlaňyz sorap bilersiňiz. Sagat 9-nyň ýarynadyr eminiňni üşýät doğanjyklarym. Ondan näme? Hemmämiz de partida görüşmek nesip etsin inşallah. Meýetler etsin. Hemmäňe de garaşýan doğanjyklarym, hemmäňe gelin hemmejämiz üýüşüp şatlanalyň. Aydym dinläniň, konsert berliň, parti geçirliň, tanta dediň, eýleniň, ýeliň, içeliň arkadaşlar. Ondan näme görüşýänçek özüňizde gowtaýdyň janyňyz, sagy başyňyz dik bolsun. Şu ýerde kim bagşy diýip käbir bilmeýänler bar bolsa, häzir ýokarda stada suratyny goýjak doğanjyklarym.